Ukrayn krizisinden soň Günmatar bilen Ortiýetiň arasyndaky dartynlyk ortağa çykanda ýumşak güýç diýen bir aňlatma has meşhur bolup başlady. Hem Günmatar hem Ortiýet biregini bu ýumşak güýç diýlerini ullanyp sebitde şol sanda Merkez Aziýada öz täsirini güýçlendirmek ugrunda tagalla edýänlikde aýplaýarlar. Gürüňe edýän wakalarymyzdan bäri ençeme täze habar serişdeleri esaslandyrılıp ýola goýuldy. Ortiýetiň ýakynda döneden Sputnik diýilip adlandyrylýan habar serişdesini muňa misal edip bolar. Ol Kremliň gün tertibindäki duran meseleleri propagandaýalamekde juda işçiň hereket edýär. Meclis atly ýürüýte gepleşigimiziň bugünkü sanynda Moskwanyň Merkez Aziýa sebitinde öz täsirini artdyrmak ugrundaky edýän tagallary şeýle-de olaryň täsirligi barada gürrüň eder. Şuňky mehmanlarymyz bilen Kremliň ýöredýän propagandasyna garşy durmak üçin görülen çäreler we beýleki edip bolajak ädimler barada hem pikir alýar. Meclisiň şuňky mehmanlary Kırgız parlamentiniň deputaty Rowşan Jinbekow gürrüň edýän meselemiz boýunça ýaňy ýakynda makala çabeden New Yorkdan jurnalist Casey Mitchell we Azatlyk radiosynyň Merkez Aziýa barada maglumatlar çabedýän Kışlak Owazy blogunyň redaktory Bruce Panier daglar gepleşigi men Muhammed Tahir Alparyan. Gaderli mehmanlar, meclise hoş geldiňiz. Thank you. Casey, ilki bilen ýumşak güýç diýilen aňlatmany has içkin düşündirýärsiňiz, bu nähili gurallary öz içine alýar. Esasanam bu termin adatça habar serişdeleri bilen baglanşdyrylýar, dämi? Well, soft power is one of those nice amorphous terms that many different individuals, many different organizations, many different Ýumşak güýç diýilen aňlatmanyň gurrun edilýän puduga görä köp sanly mansy bolup bilýär. Emma buňky ara alyp maslahat edýän temamyz nukdaý nazaryndan Russiýanyň ulanýan ýumşak güýji bu termin bilen häsiýetlendirilýän alamatlaryň çägirinden çykýar. Ýumşak güýç diýilen aňlatma mundan 20 ýyl töwerä odal dile getirilipdi. Ol esasan özüne çekici diýen manyny berip, has köp Günmataryň ykdysady we jemgyýetçilik siýasaty bilen häsiýetlendirilýärdi. Russiýanyň häzir Merkez Aziýa babatyna ulanýan ýumşak güýji ýokarky aňlatma bap gelmeýär. Hawa Merkez Aziýalılar üçin ykdysadydan Russiýanyň özüne çekýän bolmagy mümkin. Emma Moskwanyň sebitdäki alyp barýan häzirki siýasatyny agressiw diýip häsiýetlendirip biler. Muhammed, ýa-ni siz Sputnik habar serişdesini agdap geçdiňiz. Bu meniň aýdanlaryma hem gaty gowurmasal. Ol Kyrgyzstany we Täjikistanyna has hem işçiň hereket edýär. Ol sebitiň iň meşhur jurnalistlerini öz hatarına çekmegi başardy. Egerde kim bu habar serişdesini dinleýän bolsa, onlaryň Kremliň gün tertibindäki meseleler gozgaýanlygyny bilýändir. Garazy Moskwanyň Merkez Aziýa sebitindäki ýöredýän ýumşak güýjüne gowurmasal. Beýleki söhbetdeşlerimiň hem Russiýanyň täsiriniň haýsy urlar boýunça artýanyny barada pikirlerini bilmek juda gylykly bolsa gerek. For Russia in Central Asia, and I would love to hear everyone else's thoughts on other extensions of soft power in this regard. Bruce, Ortiýetiň Merkez Aziýadaky beýleki hususan da media serişdeleri barada ýene näme aýtsa bolar? Ortiýetiň Täjikistanda alyp barýan işleri hakda özara gürüňde pikir alýşypdyk. Well, of course, I'm dealing more with the regular Russian media that I've been dealing with for years, the state news agencies, some of the other outlets. Men öz işimiň çäginde köp sanly habar serişdeleriniň maglumatlary bilen işleşmeli, olary seljermeli bolýaryn. Ýaňy ýakynda 2-nji Jahan uruşunyň tamamlanmagynyň 70 ýyllygy bellenildi. Şol pursat Rus habar serişdeleri uruş döwrü Merkez Aziýalylaryň oýnan rolu barada giň maglumatlar beripdi. Moskwanyň Merkez Aziýa ýurtlary bilen umumy taryhynyň bardygyna üns çekip, olary öz täsirine düşürjek bolan bolmagy gata ähtimal. Men ýeňiş güni münasibetli berilýän habarlary ýyllan ýyla ýydarlap gelýärin, emma şu ýyl bu başgaça boldy. Moskwa ýeňiş güni geçirilen dabaralara Merkezi Aziýadaky veteranlar hem getirip, olar barada ýürüýte gepleşikler tapgylyny hem beripdi. Emma bu tagallalaryň arkasyndaky ýatan esasy niýet belli mikadiýän. Kreml şeýtmek bilen Merkez Aziýa ýurtlarynyň Russiýa bilen umumy taryhynyň bolanlygyny ýytamak istedi. Russiýa men kolonizator däl, men siziň dostuňyz diýen maglumaty ýetirjek boldy. Men pikirimçe Moskwa bu senäni juda akylly ulanmagy başardy. One event to promote the commonality of the history and the peoples, all behind at one point in history, all driven toward the same goal.
Gelin Kırgızstandaky ýagdaýlary görüň edelim. Ruşen ýumşak güýç nukdaý nazaryndan ortiýetiň sebitdäki täsiri barada maglumat berýärsiňiz. Rus habar serişdeleriniň Kırgızstanda uzal hem güýçli täsiri bardy. Bu ýagdaýlar häzir haýsy ur boýunça özgerýär? Traditionally, historically, Russia had a very big impact and a very big influence to Central Asia, especially to Kyrgyzstan. Egerde tarihi nazar aylasak, onda Rusiýanyň Merkez Aziýa sebitine, hususan da Kyrgyzstanyň uly täsir ýetirendigini göreriz. Biziň ýagny Kyrgyzstanyň bu mesele wagtynda uzyn geçmişi bar. Kyrgyz resmiýetleriniň aglawaty Rusiýanyň ýokary hujaýlarynda bilim alyp ýetişipdiler. Olar Rus medeniýetini siňdirdiler. Häzir gün barada aýdylanda Russiýa Kyrgyzstanda ýumşak güýç konsepsiýasyny ulanyp bilmeýär. Ol mundan 2-5 ýyl ozal ýurduň medeniýeti bilim sistemisi nukdaý nazaryndan muny amal etmäge tinasipdi. Emma Kremlin bu urdaky tagallalary netije bermedi. And energy as an pressure or as an the tool of solving their problems in Kyrgyzstan. But wouldn't it be fair, this is Bruce, wouldn't it be fair to say that we had a great example of Russian soft power? Emma Rusiýanyň Bakiýewiň häkimetindäki soňky günleri wagty eden işleri gowşak güýjüniň gow misaly dälmi? Şol urlar Moskwa gara propagandany ulanyp Bakiýewiň hökümetiniň üstünden hapa baryny döküpdi. Ýatlap geçsek bu maglumatlar Bakiýewi häkimetden çetleşdiren rewolýusiýanyň özünü düdükdi. Fomented the revolution that eventually ousted President Bakiyev. Yeah, you're absolutely right. When since 2005 to 2000 siz gaty dogry aýdýarsyňyz. 2005-2009 ýyllar aralygynda haçanda Bakiýewiň Moskwa bilen gow gatnaşyklary bolan pursady Russiýa Bakiýewi goldaýardy. Emma haçanda Bakiýew bu gatnaşyklaryň uğruny ütgedip Kyrgyzstanda Amerikanyň bazasyny ýerleşdirmek baradaky mümkinçiliklere seredip başlandy, ýagdaýlar wada-wad ütgedi. Sol pursadyň özünde Rus habar serişdileri Bakiýewiň üstünden hapa ýagdyryp başladylar. Olar öz maksadyna ýetmege başardylar. Newspapers, they worked against Bakiyev and they did their job. Keýsi ortiýetiň Merkez Aziýa babatyndaky ýumşak güýji barada görüň edilende anyk haýsy urlary ýa-da haýsy sektorlary keskitlap bolar? Well, I think one of the main things that we have to keep in mind or examine kind of in the context of soft power and Russia's recent soft power. Rusiýanyň regionuny ýumşak güýç konsepsiýasynyň uğurlaryny seljermezden odal näme üçin ýen soraňdaşyny aýlanmaly mukadiyaryn. Munyň esasy maksady Prezident Vladimir Putin'in Ruski mir, ýagny Rus dünýäsi keskitlen uğuru bilen bagly. Munyň çägini Merkez Aziýanyň Moskwa üçin keskitleýiji bolmasada uly ähmiýeti bar. Şol sebäpden Russiýa mediýanyň siýasatyň üstünden ýumşak güýji ulanyp öz täsirini artdyrjak bolýar. Adalatyň hatyrasyna aýtmaly bolsa, Kremlin bu urdaky tagallalary eýem öz netijelerini hem berip başlady. Golaýda gallup promosu dünýä boýunça günwatara bolan negatiw garaýşlar barada pikir soraýşlyk geçirdi. Netijede günwatar hususan Amerika wagtyndaky pikirleriň pese gaçmagy nukdaý nazaryndan Kazakystan birinji orunda ýerleşdirildi. Muny hem öz gelegini Rus habar serişdeleriniň ýurtdaky uly täsiri bilen düşündirip bolar. Which I think and Tajikistan was also in the top 5, and so I think that helps highlight some of the efficacy of the recent soft power approach from Moscow. Russian ortiýetiň Merkez Aziýanyň ýaşaýjylaryň aňyny ütgetmek uğrunda edýän tagallalary nä derejede başa barýar? By my observation, last 2 years, I was observing that Russia wants to repeat. Meniň öz pikirime görä soňky 3 ýylyň dowamında Russiýa ýumşak güýç wagtynda Amerikanyň tejribesini gaýtarylajak bolýar. Kyrgyzstan barada aýdylanda onda Russiýa ýurtda medeniýet, bilim we habar serişdeleri dogrusynda häzir proýektleri ýola goýjak boldy. Men olaryň planynyň başa barmandygyny aýdyp biljek. Couldn't use soft power in Central Asia. I can say about whole Central Asia, and I know that in Kyrgyzstan they couldn't use soft power. Russian ortiýetiň plany näde başa barmady? Görünýän ýagdaýlaryňyzyň jekmejigi barada görüň berýärsiňiz. Yes, for example, Russian embassy or Russian Ruski Mir or Rossотрудничество
Elbette, Russiýanyň Kyrgyzstandaky ilçihanasy Ruski Mir Fondy ýurtda käbir proýektlere başlatdy. Emma olaryň soňu bilen sowsuzlyğa uçrandygy aýdyldy. Muňa hem maliýeleşdirmekdäki kynçylyklar korrupsiýa sebäp bolupdyr. Sol sebäpli Russiýanyň sol döwür başladan ähli proýektleri togtudyldy. Häzirki wagt Russiýanyň Rus satrudniçystygy guramasy käbir işleri alyp barýar. Emma bu hem diňe sanyjy media proýektleri bilen çäklenýär. A little bit mass media in Kyrgyz language and that's all. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň internet saýty size mobil telefonlaryňyz arkaly hem el yeterlidir. Mobil tahypamyzyň adresi azathabar.mobi. Bu sahypamyz size Azatlyk radiosynyň web saýtyndaky täzelikler, Türkmenistan halkara ýöriti gepleşikler we multimedia bölümlerinde ýerleşdirilen maglumatlar bilen tanışmaga doly mümkinçilik berýär. Şeýlede efirde gidip duran gepleşikleri de mobil telefonlaryňyz arkaly dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň mobil tahypasynyň adresi azathabar.mobi. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini mobil telefonlaryňyzda hem dinleň. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny Kontakty sosial ulgamynda hem izarlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izarlap bilersiňiz. Şeýlede Kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyza Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözlew bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleyijiler, siz mejlis satly ýürüýte gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň nobatdaky tapgyrynda Ortaýatyň Merkezi Aziýada öz täsirini artdyrmak üçin ýumşak güýjünden nähili peýdalanýanlygy, onuň Merkezi Aziýa nähili täsir ýetirýänligi we bu herekete garşy näme edip boljagy hakda görüň edýär. Mejlisiň mehmanlary Kyrgyzstandan parlament agzasy Rowşan Jinbekow, New York'tan Merkezi Aziýany ýakyndan izarlayan jurnalist Keysem Mashal we Pragadan Azat Ýewropa we Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça maglumatlar çewedýän bölemi Kışlak awazynyň redaktory Bruce Panier daglar. Programany Pragadaky studiýadan men Muhammed Tahir Alparyan. Bruce Merkezi Aziýanyň döwletleri Ortaýatyň ýokarda gürrüňe edilen tagallalaryna garşy durmak üçin nähili çäreler görýärler. Well, I mean, it's kind of tough in all those countries just because there is the availability of Russian programming in there. Certainly... Mümkin bir mesele bolmagy mümkin. Sebäbi sebätiň ählilerine diýen ýaly Rus programmalary juda elleterli ýagdaýda bolmagyny alýar. Merkezi Aziýanyň döwletleri garaşdyrylygyna alanlaryndan soň Rus habar serişlerine alternativ hökümini öz milli habar agentliklerini, neşirlerini döretmek uğruna nähili tagalla etdiler. Emma bärde aýratyn bellemeli bir ýagdaýam bar. Merkezi Aziýanyň ýurtlarynaky adamlaryň arasynda öz milli habar serişlerindäki berýän habarlara ananýanlaryň bardygyny men açıklamayan. Şunlukda sebäpde Rus habar serişleriniň agdykly etmegi dowam edýär. Diňe Türkmenistanyň özüni alyp görýäli. Ýurtdaky ýaşaýjylaryň aglawasyna satellit antenalary bolup, olar hem Rus kanallaryna gönükdirilen. Şol wagtda sebätiň milli tele ýaýlymlarynyň mazmuny barada hem iki agyz gürrüň edip bolar. Regionyň ýurtlarynyň milli kanallaryna medeniýet, tans, aýdym, saziýaly zatlar agdyklyk edýär. Rus kanallary bolsa özünün bay mazmuny, guruluşy bilen sebätiň milli kanallarynyň düýp götür tapawutlanýarlar. Garaz jemläp aýsak, Merkezi Aziýanyň her bir döwleti Rus mediasyna alternativ hökümine öz milli habar serişlerini ornaşdyrjak boldy. Emma Russiýanyň bu urdaky tejribesi we maliýeti bu tagallary puja çykardy. Diňe Merkezi Aziýa ýurtlarynyň käbir serişler däl, ise dünýäniň beýleki media guramalary regiony öz täsirini artdyryp bilmedi.
Sevitin ilata başka bir yurdun habar terişlerini dinleyenden Rus mediasına bil bağlanını goğurýar. But they do more than they trust Russian news more than they do the other people, China, America, Turkey or Iran. Keýse egerde biz bu ýagdaýlary bir söwüş diýip atlandyrsak, onda orsiýet üstün çykýardy. Well, that's a great question, Mohammed, and maybe that's the key question. I was just going to say before I sorak. Asliyetinde iň möhüm sorak, emma bu mesele girmezden öňe bir ýusun belläp geçen bir ýagdaýynyň üstünde durasym gelýär. Hawa, Merkezi Aziýa döwletleriniň her birinde öz milli habar terişleri var, emma olaryň mazmuny we gurulşy juda garyp bolmagyna galýar. Olar Rus habar terişleriniň gepleşikleri bilen deňeşdiripken bolmaýar. Sevitin adamlar Rus habar terişleriniň haky maglumatlara gulak gawartmaýan hem bolsalar, olar Rus programmalaryna diňe estetik taýdan hem tomaşa edýärler. Russiýa ýeňýärmi? Yumşak güýjüň wakumda özgürmeýänligini nazarda tutmak gerek. Sebäpden köp sanly işçi migrantyň Russiýaga gidýäni, Orsiýetiň Merkezi Aziýa döwletleriniň esas söwda hyzmatdaşy bolup durýanyny sebäpli Kreml bu urda üstünlik gazanýar. Emma soňky 18 aýyň içinde bu ýagdaýlar özgerip başlady. Russiýanyň regionyň döwletleri bilen alyp barýan şol sanly söwda gatnaşyklarynyň geremi peserip başlady. Bu ýagdaýlarda Russiýanyň yumşak güýç sabatyna üstünliginiň nähil dowam etjekdigi meniň üçin sorak bolup galýar. I think that's something worth watching as we move forward. Roshan, siz ýaňy mundan bir näçe ýyl ozal Orsiýadyň yumşak güýç konsepsiýasynyň başa barmandygyny aýtdyňyz. Siziň pikiриňizçe Merkezi Aziýanyň beýleki döwletleri siziň tejribeňizden peýdalanyp nähili ädimler edip bilerler? Regarding soft power, Russia couldn't succeed in Kyrgyzstan. Russiya Kırgızstanda yumşak güç teristlerini ulanyp bilmändig üçin ol başga ýollara bas goşdy. Moskwa ýaňy hem belleşmýäli propaganda, energiýa wasasy we resmiýetleri satyn almak ýaly strategiýaleri ulanyp başlady. Gysga möhlet nukdaý nazaryndan Russiýanyň üstünlik gazanandygyny aýdyp bolýar. Goloýdy geçirilen pikir sorulşyga görä Kırgızstanyň ilatynyň 80% töweregi Russiýanyň dost bir ýurt hökmünde häsiýetlendirýär. Emma uzak möhlet nukdaý nazaryndan Russiýanyň şowsuzlygy uçurajakdygyny çaklaýaryn. Sebäbi Moskwa yumşak güç wagtynda Kırgızstana hiç zat bermedi. Did nothing in Kyrgyzstan regarding soft power and they are losing on long-term strategy. Siz ýaňy gysga möhlet nukdaý nazaryndan Orsiýadyň üstünlikli hereket edýändigini aýtdyňyz. Bu tendensiýa garşy durmak üçin nähildir bir gural barmy? No, I would say strategically Russia has nothing to win. Yok, ýöne her nähil hem bolsa Russiýa Kyrgyzstanda strategik hiç bir ýeňis gazanyp bilmedi. Uzak möhletde ol ýeňilse tede bar bolar. Moskwa diňe gysga möhletlik bähwitlerden ugural pereket edýär. It's propaganda and it's wrong thinking of our people, our population. Siz ýaňy özüňiz Kyrgyzlaryň aglaby bölüniň Orsiýety goldaýalygyny aýtdyňyz. Şeýle ýagdaýda eger Orsiýet ýeňiş gazanyp bilmeýän bolsa, bu gapma garşylyga nähil düşünmeli? Because Russia use their sebäbi ol propaganda gurallaryny ulanýar. Ol adamlaryň aňyny ütgedýär. Thinking of our people, our population. Muňa garşy durmak üçin näme edilip bilinir? I don't know, but anyway. Men bilemok, emma Ruslaryň edýän isi ýalňyz. Olar ýeňilse tede bar bolar. Soft power, it's wrong way and they are losing. Bruce, bu gurda näme edip bolar? Siz näme pikirde? You know, of course, I was a student of history, so I tend to look at these things as having ebbs and flows to them. Right now, Hawa bu urda häzir Russiýa belli derejede üstünlikli. Bu ýagdaýlar Günmataryň we Amerikanyň Uwanstandan çykýan pursadan hem gawat geldi. Uwanstana harby operasiýa dowam edýän mahaly Günmatar ýurtlary Merkezi Aziýa sewtiniň ýurtlary bilen has içkin gatnaşyk saklaýardy. Emma Günmataryň Uwanstandan çykma bilen bu gatnaşyklaryň germem azally. Muňasyna simbolik urmansam var. Günmatar sevitten çykdy. Russiýa hem öz täsirini güýçlendirip başlady. Ýaňy Kyrgyzstanly söhbetdeşimiz Russiýanyň esasan propaganda serişdesini ulanýanyny aýtdy. Emma men pikirimçe Moskwa gowşok güýçlenem netijeli peýdalanýar. Ol maglumatlary ýoýup berýän sebäpli nämäniň çyn, nämäniň hem ýalanlygyny seljermek kyn bolýar. Ýöne ýagdaýlar özgerer. Sebäpde başga özgörşüklerim bolup geçýär. Merkezi Aziýada Hytaýyň täsiri barha güýçlenip barýar.
Başga şol sanyna İslam döwleti diýilýän topar ýaly faktorlaram ortağa çykyp başlady. Garaz ýagdaýlar bu durkuna galmaz. China has also got a lot of influence, but we'll see how much interest they want to keep in this region for how long. So, it'll change. Kesesiz öz makalaňyzda Rus habar serişleriniň adaty jurnalizmda ulanılmayan zatlara baş goşup maglumatlary ýoýup berýänligini nyktaýarsyňyz. Şeýle ýagdaýda orsiýetiň täsirine garşy durmak üçin näme etmeli? Ýagny günmataram orsiýetiň täsirine garşy durmak üçin jurnalistika derejesini, orsiýetiň jurnalistika derejesine düşürüp maglumat bermelimi? Ýagny siziň pikiriňizçe çykalga näme berdi? Yeah, I think one of the most remarkable things about this is that this discussion that we're having right now as it pertains to Russian soft power and Russian media in Central Asia is almost bizim şu söhbetimizde golgan meselelerimiz, ýagny Rus mediasy, hususan Russia Today habar terişleri Amerikada we Ýewropada hem gylgalanly gurrun edilýär. Käbirler Russia Today neşrini gadagan etmeliýän bolsa, käbirler oňa garşydaş bolup biljek täze habar terişleriniň döredilmeligini öňe sürýär. Meniň özüm bularyň hiç biriniň tarabyny tutmaýaryn. Bu meselede Azatlyk radiosynyň we beýlek käbir habar teleýişleriniň alyp barýan işlerinden uğralyp bolar. Ýa-ni hem aýdyşym ýaly Rus mediasy jurnalistikanyň kadasyndan çykýar. Maglumat bereniňde faktlar, delilleri barlamaly, çeşmeler seljermeli. Diňe şondan soň garaşsyz görnüşde maglumat ilat köpçüligine hödürlenmeli. Rus mediasy bolsa bu urdan asla hereket etmeýär. Birüýüsiň aýdyşýaly hawa olar häzir üstünlik gazanýarlar. Emma ýagdaýlar hem ýitgap başlady. Ýene de bir ýagdaý belläp geçesim gelýär. Eger de bir habar terişdesi Rus mediasynyň derejesine düşüp maglumat berse onu ara tapagyt näme? Diňe özüň söýleýän jurnalistikanyň üstü bilen ýeňiş gazanyp bolar. Over here in the States, where that happens in Central Asia, for my money, that's the best tack to take. It's to continue with the successful, responsible journalism. Mihmanlar New York'tan jurnalist Casey Mitchell, Kırgızistan'dan parlament agzasy Ruşen Jinbekov, Praga'dan kardeşim Bruce Panier gepleşimizde gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Azatlyk radiosynyň Azatlyk TV bölümi indi YouTube internet saytynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň salasy youtube.com/azatlyk online. Azatlyk TV'nin YouTube'daky sahypasynda Türkmenistanlylaryň, dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metodda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görüpdilersiňiz. Şeýlede Azatlyk TV'de tegelik stol söhbetleşiklerini milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoşa edip bilersiňiz. Ýatlaýar, bizi YouTube saytynda gözlek bölümine Azatlyk TV sözleri girizip tapyp bilersiňiz. Azatlyk TV tomoşaçy, gollawçy bolmagy çağırýar. Bizi izlerler, bize ýazalyň. Azatlyk TV. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimizi dinläniňiz üçin size de minnetdar. Şonlukda men Muhammed Tahir gepleşigimizi şu ýerde jemläp siziň bilen hoşlaşýar. Ýene bir gezek efir tolkunlarynda duşýança hoş sag bolun.